Essalawmaleýkum hormatly adamlar, mähriban myhmanlar. Men Daşoguz welaýatynyň Ruhubelent etrabynyň çagalar sungat mekdebiniň dessançy, bagşy mugallymy Gylyç Gylyç. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman hem mähriban Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda Türkmenistan döwletimiz günsaýyn sagatsaýyn ösýär, özgerýär, toýdur baýramlara, her bir günümiz şanly senelere beslenýär. Biziň Türkmenistan döwletimiz bedew ady bilen öňe barýar. Mähriban watandaşlar! Döwran dolanan dessanlar atly gepleşikde Görogly şadessanynyň Göroglyň öýleniş şahasyndan ýerine ýetirip bermekçi. Şu günki dessanymyň aýdymlaryna sazandarlyk etjek ussat halypamyz, Türkmenistanyň çeper döredijiliginiň halk ussasy, ussat halypamyz Baky Rejepow ýanymyzda gyjak saz guralynda şu günki aýdymlaryma sazandarlyk eder. Ynha, ýanymda oturan dutar saz guralynda öz kärdeşim, Ruhubelent etrabynyň çagalar sungat mekdebiniň dessançy bagşy mugallymy Rejep Nurmyrat sazandarlyk eder. Al, haýyr-ýagşy! Habar kimden al, Çar dag Çandybiliň soltany Görogly begden al. Görogly beg atarmançylykda, çaparmançylykda, mertlikde, batyrlykda, gaýduwlykda, sahylykda, welilikde, pälwanlykda, bagşy-sazandarlykda öňe çykan adam bolman, dünýäde iki bolsa biri, ýeke bolsa eddil Görogly begiň özi. Çar dag diýdik, dört manyny aňlady. Gara dagy, Hasar dagy, Ýyldyz dagy, Üçgümmez diýen daglary bardy. Göroglynyň dädesine Ady beg diýerler, Ady begiň atasyna Jygaly beg diýerler, ondan öňküler Mömin beg, Mübin beg, Aman beg, Zaman beg diýip at bererdiler. Hemmesem öz ýurdunda han, beg, begzada bolup ötüpdi. Görogly beg dädesi Ady beg dünýäden ötensoň, 40 ýigidiniň baştutanyna Sapar köse, Mährem köse diýip at bererdiler, Sapar Mähremem diýerdiler. Beýleki ýigitleriniň atlaryna Däli Mätir, Hanna Mätir, Taýmaz beg, Haç Sumsar, Beki Saňsar, Iýse doýmaz, ýatsa galmaz, gitse gelmez, Enes kowan, Atas Käýa, Nany ýarty, Nany çeýrek, Oba gezer, bir gün tapsa, bir gün tapmaz, Baýram Aly, Meret Aly, Sapar Aly, Balym Süýji, Mirem Gammar, oba, diýen ýigitleri bardy. Görogly beg her güni aw-şikara gidip, azandan günortana çenli, günortandan agşama çenli aw awlap, emma guş iýmligem tapylmady. Şu ýerde Kerogly beg 40 ýigidi bilen gala garşy gaýdybersin. Sapar Köse Kerogly begiň gapdalyna geçip aldy, Al aga, ine şu ýoldan gitsek, hawa, atlary gowy ýol bar ýöremäne, ine bu ýoldan gitsek, gala daşrak bolýar, ine bärden gitsek eýle bolýar, bu ýoldan gitsek beýle bolýar diýip, Görogly begi Sapar Köse aldap, Genji begiň sürüsiniň bir ýan çetine alyp geldi. Iki sanygam ýigidini ýanyna çagyryp, Alyň ýigitler, şu gün awumyzam-a kän oňmady. Genjim agymyň sürüsine baryň, ra iki sany gowy tokludan ikisini atyň öňüne basyp, çopanlaryň haýyna-da seretmäň, waýyna-da seretmäň, alyň-da gaýdyberiň. Agalaryndan buýruk bolansoň, şundan gaýdyberdi ýaňky ýigitler. Görogly beg aýtdy, Äý, Sapar Märem, a bu ýigitleri nirä iberdiň? Heý, Görogly aga, seň Genjim agaň maly kän, dünýäsi kän, köp goýnuň içinde şahy döwi bolsa-da weli, bir zat bolsa weli, boş goýbermese weli, bir agaň haýyşt edip gördük, bir ýarym bize berip goýbermezmika janyny diýip. Eý, Märem aga goýbermeli däl ekeniň. Genjim agam ýaman nebsini ejiz zaňňardyr, ölen goýnam sizlere rowa görmeýdi. Al aga indi şu ýigitleri yzyna aýlasa çapyp barýar atyň ýüzüne gamçy bilen uran ýaly bolýar aga. Äý eýle bolsa gitse gitsin gitse gitsin bular gaýdybersin. Habar kimden eşitdil habary ýaňky ýigitlerden. Ýigitler gaýdybersin şol gelşine gelediler. Süriň bir ýan çetinden aralaşyp sürä garşy giren mahalynda çopanlar ýaňky ýigitleriň öňünden çykyp taýaklary bilen haýbat etse ýaňky ýigitlere. Ýaňky Ýigitlerem kimsini naýzanyň ujy bilen, kimsini aýpalta bilen urup, ýykyp, sanjyp, ýüz-gözleri gökdal, üsti-başyny elem-tal edip, süriň içine girip, süriň içine semizini sereläp, arrygyny aralap, ra gowy tokludan, kel tokludan atyň öňüne kese basyp alyp gaýdybersin. Şol gelşine 40 ýigidiň yzyndan ýetip, 40 ýigide goşulyşyp gala garşy girip gaýdyberdi. Sapar Köse diýen adam gaty ätiýaçsyz zaňňar. Genjim agamyz gelamasyn diýip, şundan, Äýt, ýigitler, ýaňky getiren toklyňyzy atdan düşürmäkäň damany çal-ha dersiňiz pyrňyzy. Awda, şikarda gezip ýören çakgan ýigitler özüňe belli. Atdan düşürmäge damany çal, bölüşdirip şara edeni şara edip ýatyr, kebap edeni kebap edip ýatyr, işgene edeni işgene, palaw edeni, her gaýsy öz gowuran nahyny iýip ýatybersin. Habary kimden eşiteli, habary ýaňky çopanlardan. Çopanlar özüne gelip görse, ine, gowy saýlanan iki sany kel tokly bardy, şuny saýlap alyp giden eken-dä süriň içinden. Bu habary Genjim agamyza ýetirmesek bolmaz, aýtmasak bolmaz diýip, şundan ýylkylary münüp gaýdybersin. Habary kimden eşitdiler, habary Genjim begden. Genjim begem özüniň heremhanasynda çaý içip, nepesi kökläp, ýassyga gyşaryp, ýaplanyp ýatan mahalynda, bir sellenden çopanlaryň sesi geldi, aly gykylyk bolup. Ahow, Genjim aga, Genjim aga daşary çykyber. Genjim beg ýüwrüp daşary çykyp seretse, çopanlaryň ýüz-gözleri göktal, üsti-başy elemtal. Ahow, çopanlar, size näme boldy? Sürä bir bela aralaşdymy? Al aga sen Görogly begden iniň süriň deň ýaryny talap gaýtdy. Genji begiň çopanlary özündenem bäş beter gysyk ekeni. Äý, şundan Genji beg, etek alty, ýeň ýedi, tahýa sekiz, telpek dokuz, özi bilen on mul togalanyp gaýtdy-ow. Şol gelşine 40 ýigidiň heremhanasy bardy. Gelip, heremhanaň bärden gelip seretse, 40 ýigitler özüniň, hawa, garnyny doýuryp, iýip-içip mes bolup otyr, bulaň arasyna girse gowy zat bolmaýjagyny bildi. Şundan Görogly begiň özüniň oturan heremhanasy bardy, şoňa gaýrysy gaýdyberende bolmazmy? Şol gelşine gelip, Görogly begiň heremhanasynyň bärsinden gelip seretse, Görogly beg hem özüniň heremhanasynda çaý içip, süri diýip-de oturan ekeni. Şundan Genjim beg işikden girip, giren ýerine aýpaltasyny uryp, ýirgenjini asyryp oturyberdi. A-how, inim, özüň ýurda han bolsaň, özüň ýurda soltan bolsaň, iliň-günüň hal-ýagdaýyny soramakdan geçen omuň zadyny talama başladyň sen zaňňaryň ogly. Inim diýip, seni baksam bakardym, bu gelip beren 40 sany ýal-ýagyňa men bakaýynmy? Äý, bidöwlet salpaýak diýip, sögüne-sögüne, gargana-gargana işden çykyp gaýdyberdi. Şu ýerde Görogly beg oýlanyşyp oturdy, Janym, däli muň gep telek diýse-de bir gep gerek diýen çyn boldugy. Ýaňky Genjim agam aýdan sözleri meň etimden aralaşyp süňküme aralaşypdy we Bäh, etimden ötensoň, süňküme aralaşansoň, bu agyr sözleri eşidip menem-ä oturybilmen jan diýip 40 ýigidiň ýanyna gelip, Häýt, ýigitler! Genjim agam gelip maňa şeýle bir agyr sözler diýdi. Bu dünýede ýagşy döwlet berenem Allanyň özi, döwleti yzyna alanam Allanyň özi. Gel bize-de bir ýagşy döwlet berse bersin Allajan diýip şu ýerde 40 ýigidine seredip, owal başdan Hudaýyma döwlet gerekdir ýigide, ýykylanda goldamaga medet gerekdir ýigide, gala-gala sözleşmäge neg bugra dek dyzlaşmana, ar-namysyň yzlaşmaga dogan gerekdir ýigide diýip, bäş kelme söz aýdyp dur, gör bak näme diýerkä. Eý, owal başdan Hudaýymdan eý! Döwlet gerekdir ýigide gelin. Döwlet müýesser bolansoň hümmet gerekdir ýigide. Gala-gala sözleşmäne, Negbura dek dyzlaşmana, Ar-namysyň yzlaşmana, Dogan gerekdir ýigide. Atdyr ýigidiň ýoldaşy, Atdyr ýigidiň ýoldaşy, Oguldyr döwletiň başy. Gyzam bolsa göwün hoşy, Zürýat gerekdir ýigide. Ýar duzy zerewşan saçakly, Işigi eýwan ojakly, Uzyn oýly giň gujakly, Gözel gerekdir ýigide. Atyn jaýyna baglaýyn, Kesip jigerim daglaýyn, Ölende zaryn aglaýan, Naçar gerekdir ýigide. Goç ýigitler nesihatda, muhannesler parahatda, Görogly beg ahyry ýetdi gel, heý, iman gerekdir ýigide. Hara leýlim leýlim, ha. Hara leýlim leýleý. Heý! Ha ha! Görogly beg ahyry ýetdi, Iman gerek bir ýigide leýlo. Habary kimden eşiteli? Habary Görogly begden. Görogly beg 40 ýigide seredip oturyşyna, uklap ýatan adama seredip otursaň ukyň gelmäge çemeli. Bulam kellesiniň aşagyna bir per ýassyk goýup, onuň üstüne ýene bir per ýassyk goýup, bulam urdy ukyny. Daňdan wagty, şeýtanyň gidip Rahmanyň gelen wagtynda Görogly begiň düýşüne Hezrataly Şahymerdan pir girdi. Ahow, inim, sen ýaly goç ýigit, sen ýaly pälwan ýigit beýdip hapa bolup ýatmaz. Ynha saňa mynasyp ýar, Kukap dagyndaky Jahan patyşanyň gyzy, adyna Agyýunus perizat diýerler diýip, bu aýyň bölegi ýaly perizadyň elinden tutyp, Görogly begiň gujagyna salyp ötägitdi. Şundan Görogly beg tisginip, Ýerinden tursa perizat hiç ýerde ýok. Ýigitler, Hawa, men agşam bir düýş gördüm. Düýşümi size bir nama bilen beýan edip bereýin diýip, şu ýerde ýigitlerine, Haw, ýigitler, hany meň bir sazymy elime alyň diýip, şu ýerde Görogly eline sazyny alyp, niçe ýerlerden tymsal getirip, agşam gören düýşüni nama bilen beýan eder boldy, gör bak, näme diýerka. Eý, gaflatda ýatyrdym eý, geldi bir peri eý. Yşk oduna meni ýara haýran eýledi eý. Şol periniň söwdasyna düşmüşem eý, Yşk oduna meni haýran eýledi. Galpak geýip dergup bolar dakypdyr, Şirin janym yşk oduna ýakypdyr. Eý, laçyn kimin gyýa-eý, gel gyýa bakandyr, eý, Yşk oduna meni haýran eýledi. Eý, arjan agalar aklym, eý, aldy bir peri, eý. Egnine giýipdir ýara sim bilen deri eý. Eý başyna döneýin eý tylla nöwzeri eý Yşk oduna meni haýran eýledi. Ah, Görogly ýer aýlar şirin sözüni Janym alyn garaý nergiz gözüni. Sürme kylsam basyp eý giden yzyny eý Ady Aga Ýunus eý dildar eýledi Eý ýar eý ýar o maýa gereý Ahow, Görogly aga, ýaňky perizadyň salgysyny berseň, nirde ýaşaýanyny aýtsaň, özümi gidip derrewjik getirip bermesmi o perizady diýdi. Heýt, ýigitler, ýalňyşdyňyz. Perizat agşam düýşüme giren bolsa, meň düýşüme girdi, siziň düýşüňize girenak. O perizady men size salgysyny berip, nirde ýaşaýanyny aýdyp, ony men size getirip bilmerin. Özüm gidip getireýin, azabyny özüm göreýin diýip, şundan gaýdybersin. Gyrat janawere 40 günlük harajadyny bökdürjigine ýükläp, şundan atyna atlanyp gaýtsyn. Şol gelşine az ýöräp, köp ýöräp, birniçe gün ýol ýöräp, ýol ýörese bol ýöräp, şol gelşine geledi. Ýolda ýaňky Görogly begiň Hawa, ýandaky suwy gutaryp, iýip-içgisi gutaransoň, şu ýerde Gyrat janawerem suwsap, özem suwsap, ýolda bir kakyň suwuny sataşmamyka janym diýip, ýolda kakyň suwuny näme işlesin. Görse, bir depäniň üstünde hälki piri gözüne göründi. Piriň ýanyna baryp, Essalawmaleýkim, pirim, men size ýaňy şeýle bir hapa sözler diýip geledim. Pirim, bet kyldym, hata kyldym, pirim. Dag ýaly günä eden bolsam, dar ýaly geçiber, pirim diýip, şu ýerde Hezret Aly Şahy Merdan pirine ýalbaryp dur. Hezret Aly Şahy Merdan pir aýtdy, Heýt, oglum, alty aýlyk ýoly sen alty günde özüňe jebir edip, atyňa jebir edip geçip geldiň. Şu ýerde Hezret Aly Şahy Merdan pir elindäki hasasyny ýere bir çalyp goýberdi, gumdan ýaňky çeşme çykyp, şu ýerde gyrat jenewür suwa ýakyp, ynha, şu ýerde Hezret Aly Şahy Merdan pir aýtdy, Ahow, Görogly beg, şo görnen dagy göremiň? Şu iki sany daglar, iki sany galalar şu Kukap dagydyr. Ýöne galasy iki bolsa-da patyşasy ýekedir. Ine, Kukap dagy, şuň ýanyna barsaň dagyň, dagyň bärsinden geçensoň galaň ýanyna bararsyň. Galaň derwezesinde bir ullakan aždarha doga jady bilen binýat edilip goýlandyr. Görogly beg Pir aýtdy, Ahow, Görogly beg, ynha, sen şu aždarhanyň ýanyna bararsyň. Bu aždarhany öldürjegem diýme, muny gyssajagam diýme. Sen muň agzyndan ot sowursa-da, sen şu ýerde gorkup oturyp, ynha, men saňa bir ak pata bereýin. Şu ýerde bir gysym eline toprak alyp, dem salyp, sen ýaňky aždarhaň ýanyna baran şu topragy üstüne sepseň, aždarha para-para, bölek-bölek bolup, bir gujak odun bolup ýerde ýatar. Ajap bolar pirim diýip, pirinden ak patany alyp gaýdybersin. Şol gelsine galaň bärden gelip seretse, derwezaň agzynda bir aždarha dogadan, jadydan binýat edilip goýlan ekeni. Ine, agzyndan ot sowrup dur. Demi bilen aždarha özüne çekjek Görogly begi. Görogly beg bärden gelip oýlansa janym, Ikimizem ýaradan bir Alla. Gel, bu janly janaweriň nähak ganyna galmaýyn. Gel muňa birki nama aýdyp bereýin. Eger namama düşünip, aždarha meni goýberse, muny öldürip nähak ganyna galmaýyn diýip şu ýerde niçe ýerlerden tymsal getirip, gudrat bilen bina bolan aždarha bend eýleme perizadyň ýoluna. Ikewimizem ýaradypdyr bir Alla bend eýleme perizadyň ýoluna diýip şu ýerde Görogly beg bäş kelime söz aýdyp dur, gör wagt näme diýerkä. Ow, gudrat bilen bina bolgan aždarha, Bend eýleme peri, gel-gel zadyň ýoluny eý. Eý, köwmüdem ýaradypdyr bir Alla, Bend eýleme peri, gel-gel zadyň ýoluny eý. Heý aždarha sen näme melul bolar sen Haýbat bilen maňa gel gel nazar kylar sen eý Ah gazap etsem häli şu gün Gel gel öler sen Wah wah öler sen Ben değilim he peri gel he zadyň ýoluna ey hey ohoy. Ýarym men ýarymyň zülpün örmeli, Çandybilde bäş gün gele döwran sürmeli. Görogly beg ýar jemalyn görmeli. Bende eýleme peri gel gel zadyň ýoluny eý. Men ýarymyň syýa zülpün örmeli, Çandybilde bäş gün gele döwran sürmeli eý. Ah, Görogly beg ýar jemalyn Gel gel görmeli eý. Wah wah görmeli eý. Eý bende eýleme peri gele zadyň ýoluny eý heý ohoý. Gel gel Görogly eý wah wah Kerogly eý bende eýleme peri gel gel zadyň ýoluny eý heý ohoý. Namany tamam edensoň Görogly beg aždarha agzyndan ot soňuryp, Demine gän Görogly özüne çeke, ynha, şu ýerde bolmaýjagyny bilensoň, hälki piriň berip gören bir gysym topragyny aždarhaň üstüne sepip goýberdi, aždarha bölek-bölek, para-para bir gujak odun bolup ýerde ýatyberdi. Şundan derwezäni açyp, gala garşy girip gaýdyberdi. Şol gelşine galaň içinde görse dokuz sany hüjre, hüjreleriň birine girip gördi, munda ýaňky perizat ýok, ikinjä girip gördi, perizat ýok. Şundan Görogly beg dokuzynjy hüjrä girip, munda-da ýaňky Agöýüňiz perizat ýok. Mundan daşara çykyp seretse, görse köşgüň golaý gelen ekeni. Gel bu köşgem baryp bir seredip göreýin. Belki şu ýerdemka diýip janymy gaýdybersin. Şol gelşine köşgüň penjiresinden seredip dur. Ine, köşgüň içinde Agýunus perizat adamzadyň düýşüne giren gijesi. Adamzadam Agýunus perizadyň düýşüne girden eken-dä pir. Ine, 40 günden bäri perizat Töweregindäki kenizeklere aýdym aýtdyryp, saz çaldyryp, dessan aýtdyryp, 40 günden bäri özüni güýmedip oturan ekeni. Ine, men gelenimi bu perizada nädip bildirsemkam jan diýip, daşarda duran ýerine eline sazyny alyp, Perim menden diledigiň malmydyr, başmydyr nädir, gurupsyň egri kemany gözmüdir, gaşmydyr nädir diýip, bäş kelime söz aýdyp dur, gör wagt näme diýerkä. Eý, peri menden diledigiň, eý. Ah, malmydyr ýar, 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 başmydyr nedir, başmydyr nedir, başmydyr nedir. Gurupsyň ey, kemany ey, gözmüdi gaşmydy nedir. Bir beg ogly awa çykar eý. Goşun salyp ýar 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 tebil kakar eý. Tebil kakar eý tebil kakar. Kerim gyýa, gyýa bakar eý, bilmez serhoşmydy nädir. Ýar perim bize ýetme bilim eý. Gawa pelek ýar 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 saldy zulum eý saldy. zulum eý, saldy zulum. Ýigrimisine ýeten ýarym, hoş gylykly eý, Kemal ýarym, hoş gylykly eý, Kemal ýarym. Eý, Görogly aýdyr ýok kararym eý. Terk etdim ýar, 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 namysym arym, namysym arym, gelse arym. Ýigrimisine ýeten ýarym, bir ýaşmady nädir, gördügiň düşmedi nädir. Ýar ýene ýedi ýyldan ýaşym ýigrimä şeýe. Ah, ýeter ýarym. Ha, ha, ha. Ýene ýedi ýyldan ýaşym ýigrimä şeý, eý, ýeter ýarym, ýigrimä şeý, ýar, ýar, ýeter ýarym. Görogly bu namany tamam kylansoň, Agaýunus perizat içerde oturan ýerine, kenizeklerine, Hanha adamzadyň sesi gelýär, kim adamzady çagyryp geljek diýen mahalynda iki sany kenizegi men çagyryp geljek-de, men çagyryp geljek, men çagyryp geljek, hä, men çagyryp geljek. Iki sany kenizegini rugsat berip goýberdi, kenizekler gaýdybersin guş pasyrdap. Şol gelşine adamzady ilki gören kişi yns bolsun, jyns bolsun, jynaroh bolsun, döw bolsun, al bolsun. Bir seretse tisginer ekeni. Ine, adamzady görenden ýaňky perizatlar tisginip, şundan gaýdyberdi yzyna aýlanyp. Gelşine, Aho, perizadym, bibim, bize adamzat çagyryp gelibiljek däl. O näme üçin? Adamzat diýeniň gaty gorkunç ekeni. Bä, onda haýsyňy çagyryp geljek? Hemme-de adamzady göresi gelip dur. Ine, şu ýerde şular ýaly jellatlykda Bir adabraý galkydan bir garry mamasy bardy kiçilikden perizada sereden. Mama aýtdy şu ýerde men çagyryp geleýin guzym diýdi. Mama rugsat berip goýberdi mama gaýdybersin. Şol gelşine köşgüň derwezesinden kellesini çykaryp elini bir bulak goýberdi. Şundan ýaňky adamzat Görogly begem çakylyga zar zaňňar. Yzyna düşüp gaýdybersin öňdenem tanyş ýaly. Şol gelşine mama gelip Agýunus perizadyň çep gapdalyna geçip oturdy. Görogly begem işikden girip giren ýerine bulam oturyberdi. Ine, şu ýerde mama aýtdy, Ahoý, perizadym, 40 günden bäri adamzat gördüm, adamzat gördüm, adamzat gördüm, şumy sen gören adamzadyň? 40 günden bäri biz-ä heläk etdiň sen, adamzat gördüm. Bu adamzat diýeniň guzym, adamzadyň asly toprakdan weli, seň aslyň otdan. Sen şuňa nädip özüň rowa görjek? Heýt, mamamjan, adamzadyň asly toprakdanam bolsa, meň gözüm bilen bir seret gör, otdanam yssy bolup görünýär. Heý, beý diýensoň, mama bolmaýjagyny bilensoň, Görogly beg ýaňky giren ýerine aýpaltasyny urup oturan ýerinde oýlanyşyp, Beh, bu mama aram bozup barýa we. Perizat bilen ikimizi birikdirmekden ir geçen ara çöp atjak bolup dur. Gel men soň perizady alansoň, men muny nädip saklajagymy aýdym-saz bilen beýan edamasam-a söz bilen düşündirip bolmaýa bu mama diýip, şu ýerde perizada seredip, Perim seniň syýa zülpüň aýla boýnuňa bend olsun, bersin aşygyň myradyň göwün eglensin kend olsun, Çandybilden at indersem, lebiň şerbetinden gansam, tä öýlensem senden dänsem kelam Alladanam and olsun diýip, bäş keleme söz aýt dur gör bak näme diýerkä. syýa zülpüň aýla boýnuňa bend olsun, Bersin aşygyň myradyň göwün eglensin kend olsun oý eý. Heý biziň begler messan begler assalaşyp gany begler geleý aleý. Hop hop al ýet tut hä hym bar ber. Göwünden çykar hyýaly göwünden çykar hyýaly geleý gamgyn köňülleri şad olsun şad olsun geleý şad olsun. Eý, çal birden atyn bersem, lebiň şerbetinden gansam, tä ölinçäm senden dänsem, kelam Alladan and olsun, oý-eý! Görogly aýdar pirim Aly, pirim Aly, bipeýan dünýäniň maly geleý, Aly. Çaly. Hop, hop, al, ýet, tut, hä, hüm. Arzuw eden peri begler, arzuw eden peri begler geleý, seni görmek şad olsun, şad olsun oý-eý, şad olsun. Bir oturyp onda bilim diýen, galyberse diýdim diýen. Säher turup guzym diýen hany meniň gammar. Ah, babam hany geleý, al hey, çal hey, al hey, hey. Hop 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 hop. Hey oturup onda bilim diýen galyberse diýdim diýen geleý hany meniň eý atam gammar hany eý dädem eý. Ine, köşgüň içinde Görogly beg bilen Agaýunus perizatdan başga hiç zat galmady. Kelamalladan ýokary andyň ýokdugyny bilensoň, Görogly beg aýtdy, Hany perizadym, siz-ä men diýseň, menem siz diýseň, ataňyzyň ýanyna baryp rugsat alyp, menem bir ýurduň hany-soltany, gitsek, çar dagyň çanyny bilen niçik bolarka? Ajap bolar Görogly beg, ilki atamyzdan rugsat alaly diýip, atasynyň ýanyna baryp Agaýunus perizat, Görogly beg bilen ikisi ak pata alyp, şu ýerde Agaýunus perizat aýtdy, Heýt, Görogly beg, meňem Gülşirinjan atly bir boýdaşym bar, şunam ýanyma ýoldaş edip alyp gitsem niçik bolarka? Ajap bolar diýip, şu ýerde Görogly beg bilen Agaýunus perizat her gaýsy öz atyna atlanyp, Howaly gyz diýen bir aty bardy. Gülşirin jany muny atlandyryp, şundan gaýdybersinler. Az ýatyp, köp ýöräp, birniçe gün ýol ýöräp, ýol ýörese-de bol ýöräp geler ediler. Adam pahyr bir-ä begenende, birem gynananda näme söz tapjagyny bilmeýär. Şu ýerde Agaýunus peri aýtdy, Heý-eýt, Görogly beg! Çardagyň Çandybiline baranda-da, aňyrda-da bir ýarym ba gerek sene diýip gümansyrap, içini hüňňürdedip barýar. Şu ýerde Agaýunus perizat niçeýelerden tymsal getirip, Görogly bege sözbaşy bolar ýaly söz açyp şu ýerde, Şükür edeýin seni beren Allaýa haýsy hanyň ogly ekeniň bilmedim. Kereşmeli gül ýüzüň meňzetdim aýa, Aj ekeniň, dok ekeniň bilmedim, bilmedim, bilmedim ýazyryp, bäş kelme söz aýdar boldy, gör bak, näme diýerkä. Şükür edeýin seni beren Allaga, Haýsy hanyň ogly ekeniň bilmedim. Kereşmeli ýüzüň meňzetdim haýa, Ajy ekeniň, dok ekeniň bilmedim. Eý-waý eý, nädeýin, alsam eý, eý. Heý, meniň özüm on üç-on dört ýaşym, heý. Heý, tylladan jüpjügam bardyr başymda, wah, heý, başymda. Eý-waý, eý, gel başym, eý. 40 kenizler 40 aýlanar daşynda wah eý daşynda Haýsy çölüň gurdy ekeniň ýarym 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 bilmedim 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 wah eý bilmedim waý. Ýar meniň-de goç ýigit jahana gelmez, Seniň-de gyz asla ili dil bolmaz. Meni alan ömrüň öteni gülmez, Haýsy hanyň ogly ekeniň bilmedim, Eý-waý heý nädeýin al sen eý heý. Agaýunus Jahan patyşanyň gyzy. Ýar bolmaga kabul eýledim sizi wah eý men sizi eý waý eý gelin men sizi. Çandybile alyp barsaňyz bizi wah eý sen bizi Haýsy hanyň ogly ekeniň ýaram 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 bilmedim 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 wah eý bilmedim aý Al hey Çal hey. Hey, Agaýunus bu sözüni tamam kylansoň, Görogly aýtdy, Ahow, Agaýunus perizat! Perizadym entegem maňa ynanman ekeniň. Mert bolan iki sözlemez merdiň sözi bir bolar. Söweş güni goç ýigide Şahy Merdan pirimiz dessir bolar diýip, bäş keleme söz aýdar boldy, gör wagt näme diýerkä. Mert bolan iki sözlemez, mert bolan iki sözlemez, merdiň ykrary bir bolar. Eý, merdiň ykrary bir bolar. Söweş güni goç ýigide Şahy Merdan desir bolar, Şahy Merdan desir bolar. Mertler çekermiş şaýyny, mertler çekermiş şaýyny, Gaýynam alar aryny. Eý, duşmanam alar aryny. Bilip oturar jaýyny, mertleriň işi zor bolar, mertleriň işi zor bolar. Eý, Hazar ýeli ösen bolsa, ýary bolsa, ýary bolsa, duşman ýolun kesen bolsa. Eý, duşman ýolun kesen bolsa, ýigit başy esen bolsa, mally bolar, malsyz bolmaz, mally bolar, malsyz bolmaz. Ah, Görogly beg mestan çaglar, gül açylsa gunçaly baglar. Eý, gül açylsa gunçaly baglar. Belent-belent garly daglar, garly bolar, garsyz bolmaz, garly bolar, garsyz bolmaz. Belent-belent garly daglar, garly bolar, garsyz bolmaz, garly bolar, garsyz bolmaz. Bu namany tamam kylandan soň, Agýunus perizat bilen Görogly gülüşip, degişip öňküsi ýaly çar dal Çandybiline gaýdybersin. Şol gelşine geler ediler. Görse, Mirem bilen Gammara gözi düşdi. Mirem Gammar agalary bilen salamlaşyp şu ýerde. Agaýunus perizady görüp, Gülşirin jana seredip, şundan agasy bilen Alla ýarlaşyp, men bir çardagyl Çandybile baryp buşlaýyn diýip, şundan gaýdybersin. Ulus iline gelip, Ahow, halaýyk eşitdim-eşitmedim diýmäň. Ine, Görogly agam iki sany perizat alyp geledi buşlaberdi. Şol gelşi ulus iline, A-how, halaýyk eşitdim-eşitmedim diýmäň, söýünji how, söýünji! Kim öňümden çykyp söýünjimi berer-ha diýip ul sesine ýetdiginden Mirem bilen Gammar ýaş oglan bolsaň ul sesiniň ýetdiginden gygyra, gygyra gelip otyr. Muny gören halaýyk öňünden çykyp, Görogly begi Hawa, Sapar köse 40 ýigit, obanyň ýaşululary hersi bir ýan tarapdan gelip, şundan alyp gaýdybersin. Gelin-gyzlar bir owadan kejebäni bezäp, besläp, şundan Agaýunus perizadyň ýanyna getirip, Agaýunus perizady bu kejebä mündürip, Çardagyl Çandybiline alyp gaýdybersin. Muny gören halaýyk mes bolup, Görogly begiň öňünden çykan Ýaşulular, A-how, Görogly, hany, illeriň toýunda birki nama aýtyp bermäň bardy, toýlarda hezil bermäň bardy, şu gün öz toýuňy gutlap birki nama aýtyp berseň niçik bolar, ajap bolar ýaşulular diýip, toý tutmuşam Çandybiliň düzünde begler gutlan şu gün Näzliň toýuny. Toýa gelen ähli türkmen illeri iller gutlan şu gün Näzliň toýuny diýip, bäş keleme söz aýdar boldy, gör bak näme derka. Toý tutmuşam Çandybiliň düzünde gel eý. Eý begler gutlan şu gün näzliň toýuny gel eý toýuny gel. Eý toýa gelen ähli türkmen illeri iller gutlan şu gün näzliň toýuny gel eý gel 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 bärek gel. Meýlisinde saz-söhbetler guruňlar, Gol gowşuryp hyzmatynda duruňlar, Wah, he-eý, duruňlar, duruňlar ýene-eý, duruňlar. Aga begler altyn käse uruňlar wah heý uruňlar begler gutlaň şu gün näliň eý toýuny wah heý toýuny gel eý toýuny gel. Bäş menzilde bedew atlar çapar men, Her meýlisde sermiz guzy gapar men, Wah-he-he-eý, gapar men, Gapar men ýene-eý, gapar men. Beglerime agyr halat ýapar men wah-eý, ýapar men. Begler gutlaň, şu gün näzliň eý, toýuny wah-eý, toýuny gel eý, toýuny gel. Görogly beg gurdy söhbet saldyr ho-ho. Göwnüne garkyldar guwa galar wah-heý galar. Ar toýa gelen ähli türkmen illeri, Gyzlar gutlaň şu gün näzliň heý. Ah toýuny wah heý. Ha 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 ha. Ah kardeşim, baş ýoldaşym, hem gardaşym eý, öz atym gel, dor atym gel eý, taý atym gel. Ynha, Naman tamam kylandan soň, Agaýunus perizat bilen Görogly bege, obanyň kethuda ýaşululary, aksakgal işan mollary, ynha şu ýerde, ýaş çuwallara nikaýy musulmançylyk bilen nika gyýdylar. Al ýagşy ýetsin myrada, ýaman galsyn uýada, o-da galyp näme boljak, hemme ýetsin myrada. Türkmen halkynyň Milli Lideri, halypa Arkadagymyz, Hormatly Prezidentimiz Arkadag Serdarymyň saýasynda Türkmenistan döwletimiziň her bir güni toýdur baýramlara, şanly senelere beslenip dur. Ýeneki toýly günlerde didarlaşýançak, hoş sag boluň!